Zat adat bolanda çıkarsa göğüne gelir durar. Ol jadugerler näme diýär? Jadugerler Türkmenin içinde de şondan galan bolmaga çemildiýär. Bir alaja ýüp edip demürüp berýär, şunda kılsaňyz göz ýegmez diýip. Şuňa da alynýarlar. Bir eriş, bir ýüp nämäni gora bilmeli. Hazreti Abu Hurayra diyen bir gow sahabasy bar Resulullah'ın kän hadisler rivayet bolýar. Bir zenany ya bir adam geldi diýer, elinde alaja ýüp takypdyr. Munyň näme? Muňa çüfletdim falan kese. Inni gözlegmez diýip aýtdy. Wallahi diýdi. Eger şunuň bilersen cenaze okuymalysan. Bir niýet alanyp ýör. Biz niýete gezip ýörde eýdi wallah. Bir jadugerler men eta kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammed. Her adam şu jadugerlere barsa diýer. Ya palçylara barsa diýer. Şororun gefine de inanagasa diýer. Biz Hudaýy iýberen şeriaty Muhammed peýgamber inanmadyk adamdyr. Şia bizim akaidlarımızda var, ahurlarımızın hemmesi ortada. Her adam şu sahirlerin, jadugerlerin gefine inanýan bolsa, Peygamberin şeriatına inanmayan adamlardır. Şu da mütela bolup durupdy. Mütelaligimiz şu, aziz doganlarymyz, hususan men gebirler, doktorlar, mühendisler, şular ne kadar okuyupdur, kaybı bilýärmi diýip soraklaryň özlerinden.